Hormatly Türkmenistan Prezidenti, Türkmenistan Yaradılışlarının Bilen Sekreter başçısı. Men Coğraf Atacan Abdullayevich. Men Türkmenistan çeýende harby hukuky we edalatyň düzüminde 12 ýyl maşgalaryndan aýry ýaşap, okudum, işledim, gulluk etdim. Saglyk ýagdaýym sebäpli döwlet tarapyndan geçirilen şäherden birinde ýylan çakyp saglyk ýagdaýymy ýitirip, işimden perewot bolup, soň işimi goýdum. Hukuky we edalatyň hataryndan işden çykdym. Men daşaýyrda gidip kazanç etjek, işlejek bolýan Türkmenistan Içeri işler Ministrligi tarapyndan çeklendirme goýulypdyr. Şu çeklendirmeni galdyrmany, ýolumy açmany, ýardym etmeni sizden haýyş edip soraýan. 3 ay bäri Içeri işler Ministrligine gatnap beren, şu meselemi seyredileni, kömek edilen aýyrmany, kömek etmeni haýyş edip soraýan.